Näme üçin çenden aşy iýäris we muny nädip bes etmeli? Iýmet bolulmalaryň üç görnüşi barady bilmeli zatlaryňyz. Soňky 10 ýyllyklarda horlanmak moda boldy we onuň üçin müňlerçe berhiz görnüşi, iýmetleniş şekli, jadyly kokteýllar, türgenleşik usullary we trenajorlar peýda boldy. Biziň hemmämiz bir eýem ideal görnüşimize ýetip we kemçilikler gizleýän eşikleri ýatdan çykarjak netije gelen bolaýmaly ýalydyk. Emma näme üçindir beýle bolmady. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň habaryna görä, ösen ýurtlaryň ilaty ýyl saýyn giňeýär, ýagny temreýär. Bundan başga da käbir sebeplere görä berhiz we türgenleşik edip gowy netijeleri gazananlar wagtyň geçmegi bilen öňkü şekillerine dönýärler. Munyň sebäbi näme? Häzirki döwürde horlanmakda meşhur bolan usullaryň ählisi kaloriýany hasaplamak, naharyny ölçemek we edip bilemokdan ýadatýan türgenleşikleriň iýmetlenmäni el bilen dolandyrmagyny aňladýar. Bular ýaly usul bolsa, diňe özüňi erk edip bilişini esaslanýar. Emma bedenimiziň fiziologiýasy balan birisi ýaly bolasym gelýär sebäpli dietany kabul etmeýär. Beden beyniniň iýmet tapmagyny talap edip, ýaşamak üçin görüşüp başlaýanyny görkezýär. Bize bedenimiz kontroldan çykan we semremek isleýän öz duşmanymyz hökmünde duýulyp başlaýar. Biz aşlyk duýgusyna ynanman, doýanlygymyzy bilmän we bedeniň signallaryny eşitmezlige başlaýarys. Naharymyzy dietada bellenelen zady görä we görkezilen wagty iýäris. Indiki iýjek zadymyz hakda oýlanýarys we hemişe dogry zatlar iýdimmi diýip pikir edýäris. Ýöne çaglykda hemme zat başgaçady. Nahar hakda tä çagyrýan çalar pikir etmezdik. Soň saçagy ylgardyk. Tagamly bolsa iýerdik, halamasam goýardyk we ýene-de oýnamak bilen bolardyk. Bize hiç hili trenirowka geregem däldi. Özümüz köp hereket ederdik. Käbirlerimiz şular ýaly beden sazlamalaryny ýyllar boýu dowam etdirip bildi we hemme zady iýýän we semremeýän dostlarymyzdan boldy. Iýip de semremezlik üçin öz iýmetiňize nämäniň nämedigini düşünmeli we artykmaç iýmek höwesini nädip ýüze çykanlygy barady pikir etmeli. Dogry iýmetlenmek, yeterlikli iýmetlenmek, aşlygy we içki zerurlugy kanagatlandyrmak üçin iýmetlenmekdir. Dogry iýmetlenmek, kadyly doýmak derejede iýmetlenmekdir. Artykmaç iýmetlenmek, artykmaç agramanyň döremegine sebäp bolar. Umuman, çenden aşy iýip başlan sebäplerini 3 görnüşe beýan edip bolar. Çäklendiriji görnüş. Siz elmidama islendik önüme anyk diagnoz goýup bilersiňiz. Bu gowy, bu peýdaly, onu iýmeli, bu erwet, bu gerek däl. Ýöne şeýle süýji welin. Käbir zatlar hiç haçan iýmezlige synanyşmak, diňe bayramçylyk günlerini iýip bolýan seýrek we yetmezçilik hökmünde kabul edilip başlanýar. Bu bolsa olary gaty islenilýän derejäge getirýär. Şeýlelikde özümiz üçin bu taplaryň we şokoladlaryň aşy ähmiýetini emele getirýäris. Bir gün bolsa erkimiz ýetirlenne sırif bolar. Bu bolsa çenden aşy iýmekligi öwrüler. Soň öz-özümizi günäkärläp başlap we ertesi gün az iýip zalda ähli günäler ýumagy söz berýäris. Soňra ýene bir sırif, günäkärlik duýgusy we çäklendirme. Bu şekilde soňsuzlyga çyn dowam edip biler. Bular ýaly ýagdaý size tanyş bolsa, onda bedeniňiz bilen araňyzda hiç hili dostluk ýok. Gynansaňam, berhis tutsaňyzam, ýygyderli artykmaç iýmetlenmegi sebäpli agramaňyz artar durar. Jemgyýet görnüşi. Egerde size bir karopy şokolad sowgat berseler, hemmesini iýänçäňiz köşeşmersiňiz. Mihmançylykda köp türlü mazaly tagamlar pişirilen bolsa, onda siz ol öýden ýöräp çykman, dogulanyp çykýan bolsaňyz, bu ýagdaýlar siz hakda bolsa, onda siz jemgyýetçil iýeji. Şol bir sebäp ýüzünden önümleriň gowy we erwede bölünmegi we gadagan edilmeleriň bolmagy, islendik üýşmeleň artykmaç iýmegi sebäp bolar. Çünki siz eýýän bilýärsiňiz, häzir iýip galaýyn, sebäbi ertir mümkin bolmaz. Ertir dieta bolar. Emosional görnüşi. Stres ýaşamak üçin möhüm ähmiýete eýe bolan bedene söwüş ýa-da uçuş signalydyr.
Misal üçin, tokoyda av edýärsiňiz we ýabanyň doňuza duş boldyňyz. Ýaban haýwandan gaçyp bolsa, erwet başlykdan nira gaçjak. Stresiň mexanizmi iýmitiň kabul etmezligini aňladýar. Ähli gan meseleni çözmek üçin beyniňize iýerilýär we işläni ýapýar. Emma stres uzak wagtlap dowam edenni biz eýýäm gynananymyzda, içimiz gysanda we öýkelän wagtymyzda durman iýýäris. Gaharymyz gelennede, bir zady janyň ýanandady, ýa-da gorkanymyzda-da iýip başlaýarys, iýýäris we semreýäris. İmitlenmekde bir ýa-da bir näçe näsazlygyň bolmagy, bedeniň bilen araňyzda dostlugyň ýokdugyny, onuň bilen baglanşyň bozulandygyny aňladýar. Gowy ýagdaýda bolup bilmeýändigini görkezýär. Ilmidamy agramaňyz, imitiňiz we fitness hakda alada etdirýär we pikirlendirýär. Şu testde tynanşyk görüň. İmitlenmekde näsazlygyňyz barmy? Aşagda ine 10 sorag. Dine 2 mümkin jogap bar. Hawa ýa-da ýok. Soraglara çalt we pikirlenmeýän jogap beriň. Kommentariýalarda jemlän ballaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Köplenç açlyk duyman iýýärsiňizmi? Köplenç artykmaç iýip aşgazanda agyrlyk duýarsyňyzmy? Gynanýan, özüňizi erwet duýýan, gorkýan wagtyňyzda iýýärsiňizmi? Gaty alady edýän wagtyňyzda iýýärsiňizmi? Size bir plitka şokolad berseler, hemmesini iýýänçäňiz köşeşmeýärsiňizmi? Konditer dukanynyň deňinden geçip baranyňyzda içeri girip bir zatlar satyn almak isleýärsiňizmi? Köplenç beýleki adamlaryň suratlaryna seredip we özüňizi olar bilen deňişdirýärsiňizmi? Eger horlansam, durmuşum has bagtly we gyzykly bolar diýip pikir edýärsiňizmi? Peýdaly däl bir zat iýmekde özüňizi günäkär duýarsyňyzmy? Deňiziň kenarynda, pляжda geçiriljek oturuşluğa gatnaşmakdan başga mehmanlar menden has inçe we owadan bolar diýip pikir edip ýüz öwürýärsiňizmi? Netijeler: her ýok jogap üçin özüňize 1 bal, her hawa jogap üçin 0 bar berip bilersiňiz. Netijede 9 ýa-da 10 bal alan bolsaňyz, ören gowy. Siz we bedeniňiz hakyky dostlar, siz dogry ýolda, sebäbi gözetimiňiz ören dogry. Netijeňiz 5 we 8 bal aralygynda bolsa, bedeniňiz bilen düşünşmezlikleriňiz bar, gizlemäge gerek ýok. Emma gowy taraplarym bar. Düşünjeňize we esasy zatlara, açlyk, dokluk, içki zerurluk, has köp üns berseňiz, älimdek netijeler size garaşýar. Netijeňiz 5 baldan pes bolan ýagdaýynda bedeniňiz bilen haryp pul gatnaşygyňyz bar. Eger özüň gow alyp barsaň we kalbasa dilemeseň, menem üstümden düşmerin we käýemerin. Berhiz, srif, ýene-de berhiz, dieta, srif, ýene-de dieta, üznüksiz zynjyryň nämedigini özüňiz bilýärsiňiz we bundan siz gaty ýadan bolmalysyňyz. Alada etmäň, hemme zady düzet bolar. Siz görmegi syratly we bagtly bolmak üçin dowuldyňyz. Dogry pikirlenseňiz we iýmitlenmek endikleriňizi sağlasaňyz edip bilersiňiz. Biziň indiki peýdaly videolarymyzy gaçyrmaz ýaly, jaňjaga basyp agza bolmagy we bizi höweslendirmek üçin like düýmesini hem basmagy maslahat berýäris. Indiki videomyzda çenli ähliňiziň maşgalaňyzda saglyk bolsun.